Yurdumyzyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy, Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan şeýer harit nişanly hususy önümçilik kämil innowasion enjamlar bilen enjamlaşdyrylyp, Pähim Paýhas ummany Mawtumuly Pragy ýylyna bu ýerde awtolog we technikalar üçin niýetlenen çalgy ýağ önümleriniň dürli görnüşleriniň önümçiligi üstünlikli ýola goýuldy. Lewap welaýatynyň Dänewe trawynyň çägine ýerleşýän Beýdewrewap önümçilikde häzirki wagtda işçi hunarmenleriň 40-dan gowrak zähmet çekýär. Ýakyn geljekde önümçiligi giňeltmek hem işgär sanyny ýüze ýetirmek gözüňde tutulýar. Önümçilik kärhanasyna jemi 6 toparda mineral we sintetik ýağlary, ýagny ýeňil awtologlar üçin hereketlenirji ýağlary, awtolog we awtomatik transmissiýa ýağlary, gidrawlik ulgam ýağlary, agyr iş şertlerini işleýän kuwa transmissiýa ýağlary, senagat ýağlary, şeýle-de senagat we owu hojalyk technikalar üçin niýetlenen motor hemde gidrawlik ýağlar önerilýär. Häzirki pursatda hususy kärhanada şeýer ýagy harit nişanly önümleň 25 görnüş taýýarlanylýar. Önümler dürli ölçegdäki plastik gaplara hem 200 litr gowrumnaky demir çeleklere gaplanylýar. Önümçilik üçin gerek bolan esasy çyýmal kenarýasyndäki şäheriň nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alınýar. Şeýle-de önümden taýýarlanmagyna zerur bolan kimik serişdeler, hyzmatdaşlyk esasyna ýurdumyzdaky içerki önümler bilen bir hatarda dünýäniň öňde barjy himiýa serişdelerini önürçilerden satyn alynýar. Hususy önümçilikde taýýarlanýan technik ýağlar gaplamak üçin ýürüte plastik gaplary önürýän önümhananyň işiniň ýoly goýulanýan bellerlikler. Bu önümçilik bölüminde 1 litr hemde 5 we 20 litr plasmas gaplar taýýarlanylýar. Ilkinjilen hataryna awtologlar we technikalar üçin niýetlenen ýağlaň önümçiligini üstünlikli ýola goýan Beýdewrewap kärhananyň uly mümkinçilikleri bolan barlyk hanasy bolup, önümden hil ölçegi ýörüte hunarmenler tarapyndan berk gözegçilikde saklanýar. Yaponiýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Ýewropa döwletleriniň ösen tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan barlyk hany şertlerini taýýar önümden hilini ýokary derejede seljermäge, himik düzümini çalt we takyk anyklamaga giň şertler döredilendir. İş ümzüge barha ilerleyen hususy kärhananyň işgärleri eşletde zamanada işlemäge döredilen giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahryman serdarmyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.